Dost, bu telefonyňy ber jaň edeli. Jaň et, jaň et dost. Alo. Gowumy dost, sagmy? Şu gyzjygyny ikilik eden oglan tapdym aý dost şu wagt bar. Alla. Üst aşağı maroşna çykdy. Krasavka, çaly. Näme boldy dost? Ýanma dost şu wagt tertip Näme berme, ikilik, näme näme deýin boldy? dost. Tertip. Kuwat. Men seň bir häsiýetiňi gowy görýän. Haýsyny? Pul getirip saňa berýänmi? Ýok, howul ikinji häsiýetiň. Men bara sen hiç haçan allap görmediň bilýäňmi? Ýok, hiç wagt. Men seň dogruçyllygyňy, çestligiňi gowy görýän. Hawa. Ýöne bara men şu gün birje gezek allap görkezäý. Soklasyň gelýärmi? Ýok, how soklasym gelenok. Şu gün birje gezek meni allap görkez, men nähili allaýan şony duýasym gelýär. Men aldap bilemok, how aklym başga zat haýyşdy. Ýok, men şony haýyş etjek. Aldap bilemok. Haýyş şu gün allasaň allama. Diňe şu gün. Birje gezek. Hawa, birje gezek. Ezizim. Sen şeýle bir owadan. Men seni söýýän. Salam, men Mekan Nowadow, näme hyzmat, näme problemaňyz bar, aýdyberiň. Azajyk köşeşiň, tolgunmaň, aýdyberiň. Ýagdaýyňyz-a kynrak öýtýän, başga? Hytaý kinony kän görüpsiňiz öýtýän. Özüňiz näme bilen meşgullanýaňyz? Bagt paýlansa, üç baýlygy ilki al, Ylgap baryp saglyk bilen erki al, Ýany bilen çuwal-çuwal gülki al, Soň ýeňji magzyndan gelip. Goşgyny-a gowy aýtýan ekeniňiz. Asad aga bilen araňyz näle? Şägirt halypadan ozdurmasa kär ýiter diýýär. Boş wagtyňyz näme bilen meşgullanýaňyz? Düşünikli, ýagdaýyňyz kategoriçki gaty kyn. Bir üç bäş Asad agaň ýanyna gatnaň, soň hemme zat gowy bolar. Galanam işiňizde üstünlik. Alýo dost gowmy nädýäň ertir nesip bolsa agzaçardyr gelmeli. Alýo gowy gowy sen nädýäň ha tüweleme hökman hökman obedadyra. Ýüzüňden gar ýagýala how. Äý borla. Aýdyp oturmaýyn. Aýt goňşy kyýamat güni goňşudan diýýä. Bor, paýlaş derdiň meň bilen. Ber kömegim deger näme. Malym kakypdyrlar. Ha? Ýo, goýnumy ogurlapdyrlar. Ýatakdan alyp gidipdirlermi goňşy ony? Ha? Ýatakdan alyp gidipdirlermi? Ýok, içki jaýdan alyp gidipdirler. Bäh, goňşy, nememi, gije onnoň waratany ýapyp goýmadyňmy sen? Wah, şo gün açyk goýupdyrlar dagy. Wah, goňşy, ana, seň günäň-dä şo. Ýapyp goýmaly-a şonda. Goňşy ondan diýmeli-ä, genjeme tabşyrmaly-a. Gireňizde çykaňyzda otula-duwla serediň, göz-gulak bolaweriň diýmeli-ä oňa. O malyň goýundymy ýa goçdumy? Goçdy. Goçdy? Özem ýekedimi? Ýekedi. Ana, ana-da, goňşy, ana. Ana, dokuň açdan habary ýok diýlende. Hawa, höwür gerek-ä oňa, içi gyzandyr, ýüregi gyzandyr. Может hiç kim ogurlanam däldir şony. Içi gysyp çykyp gidendir. Sen näme bilýäň? Dem alyp otyr. Ne ýüzüň salypmy? Goýnumy ogurlapdyrlar. Goýnumy ogurlady? Wah-eý. O nädip ogurlatdyň o goýnuňy? O gapysynda gulp asmadyňmy gapysynda? Äý bize ýatakdan gulp asylýan birinji gezek eşidýäs. O daşaga söýäp goýaýýadym-da. Daşaga söýemeli däl ekeniň-dä. O daşagazy aýryp alybilýärler-ä ony. O gulpjagaz dakmaly, gulp. Garryň maly gözüniň alnynda dursa ýagşy. E şu ýanyňda dagy ýatyrsaň bolmaýarmy? Bir komnatjyk jaýyň ýokmy? Aý bize bir mal bilen bile ýatyp ýören birinji gezek senden eşidýäs-ow. Aý borlaý jüz. Alla gaýrat bersin. Ogruda günä-de ýok eken-a. Hoş gördük. Salam. Özi aýdymynyň sazynam özi düzýär, heňinem özi düzýär. Dogrudanam. Aýdymyň ady ýörite bir gyza bagyşlanan. Ýörite ol gyz şo gün doglan güni ýörite maňa haýyş etdi. Wagt ýok, boldy. Göreýin. SSB ýanymda Maýa jana Maýa Maýa jana Maýa Ýazdym saňa bul aýdymy Maýa jana Maýa. Gözüme ýaş doldurdyň olam näme üçin sebäbi sen ýaly talandyň badygyny görüp doldy. Köp sag bolsun maňa laýk goýanyň üçin gaty minnetdar. Mundan beýläm täze täze aýdymlar çykararyn. Hemmäňi diňlemäge çagyrýan. Gatnaşyk uzakdan bolsun Allajan diňe görjegiňiz gowy bolsun. Salam. Näme diňleýäňiz? Başga näme? Näme diňleýäňiz? Ejem diňleýän. Oglum gelenden soň musurlary döküp gaýt. Soň ýagar gaýt magazinden gelensoň öýlere bor get agşam myhman gelmegi mümkin. Karoç sen başarsaňa ine şulara meňzejek bol. Akyş ýaly döret ogul. Esbitar dek ýöret ogul. Söz sözleseň Erkek. Mergen ýaly Erkek. öz agzyňa gara dogul. Parahat ýaly geýinjek bol. Söhbet ýaly ýeňiljek bol. Jeksona-da göwnüň ýetmän, Arsy ýaly öwünjek bol. Myrat molla dek şuster bol. Mün jançka mün. Tikgi ýaly bystyr bol. Kär saýlasaň, hoja ýaly tutan işiň master bol. Nuryşka dek güldür ogul. Kimligiňi bildir ogul. Aman Kadyr dek süýji sözläp, ile özüň aldyr ogul. Durdy ýaly boýuň bolsun. Mekan ata dek gülejeň bol. Ine, Maro ýaly bilejeň bol. Güýmenmäge zat tapmasaň, arça ýaly iýejeň bol. Bol Hemra dek bilbil ogul. Azat ýaly diňlen ogul. Il-günüňden alkyş alyp, Hajy ýaly saýlan ogul. Bally hajy dek sada bol sen. Atabaý dek ýol-ýoda bol sen. Doglanyňdan tä ölinçäň Nury ýaly moda bol sen. Ýör dost bir zat iýeli men-ä ajykdym. Ýör dost. Daşyna oturarsyň. Ha, howa-da gowy-la. Ofisiant. Nahardan soň. Döwlet. Bulam ondan sonra sody maňa töledýär diýýäňmi?